62-lenji jilid dersi Sunan-y Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Öten akşamky ahyrky okaýan hadysymyz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekebburyň hakynda aýdypdy. Ki geçenki ummatlarda haraja rajulum haraja rajulum mimmen kana qablakum. Sizdenki awalky geçen ummatlardan biri öz öýünden, mulkundan çykdy fi hullatin lehu yahtalu fiha. Emmanda bir donma, soň şony şöyle süýreşdirip gelýär aňyrdan, şo bilen tekebbur edip. Balak zatlary sallagly tekepbur edip gelýän. Egin-başdan çekişdirip. Fe'emerallahu el-arda fe'ahadathu. Allah tebarek we taala ýere dessur berdi, şony tutsun. Osam şol adam fehu yetejelcelu fiha ila ýewmil kyýame. Ta kyýamata çenli şi ýeriň etegine şol gitjek diýipdir Pygamber aleyhisselam. Şony şeýle ýuwaş-ýuwaş etek alyp gitjek. Şu gadar şoňa bir ulukan azap bolsun. Näme derekli boldy? Tekepbur derekli boldy. Tekepbur bir bolýar, adamyň ýüreginde bolýar. Bir bolýar, adamyň ämalynda bolýar. O Pygamber Hudaý aleyhisselamyň öz sünnetlerinde tekepburyň döwjek bolsaň bir ýol goýupdyrlar. El-badi bis-salam bari'un minel kibr diýipdir. Awwaldan salam berýän adam tekepburdan daş diýipdir. Ýa sen kiçjik bolsun, ulakam bolsun, baý bolsun, garyp bolsun, işli bolsun, işsiz bolsun, rofteger bolsun, çopan bolsun, sag bolsun, sökel bolsun, däli bolsun, doly bolsun. Sen her kim şu öňüňden gelse, şerigatyň ejaza berýän ýerinde näme? Ejaza bermeýän ýerinde ýaş heleý bolmasyn, ýaş zenana bolmasyn ki oňa salam bermek dogry däl. Bir ýaş zenana salam berse-de, onda diliň bilen almak dogry däl. Şol salamyň yzy nämä barýar? Kelama barýar. Kelamyň yzy näme barýar? Muhabbete barýar. Onsoň hut-hut näme bolýar? Weswese bolýar. Bähden çykmaýly. Şu öwden gelen adama öňçäk salam bermeklik adamyň tekepburyny Pygamber sallam döwýär diýipdir. O tekepburyň bir alamaty-da näme boldy? Julbaryňy, balaňy, kürdüňi bir forum geýmek, topuňy basyryp gez. Pygamber sallam şoň hakynda öten şam aýdan kebi geçdi ki, Iyyâke ve isbâlil izâr. Gaty gorkuň şi jurbaly, balagy, kürdüňizi sallap geýmeklikden. Ki topuňyz örtügli bolsun. O näme diýip? Fe inneha minel mahile. Pygamber şu tekepbur şu diýýär. Tekepburdan şu diýipdir. Ýöne sen şu jurbalyň etek sallap gelseň, şuňa pygamber şuňa tekepburdan şu diýýär. Bir adam gelse meň tekepburym ýok diýse, sen şoňa diýmeli, sen onda şuny aýyrmaly bolýar. Şo bir adam şeýdip geljek bolsa, bir mudar iliň arasynda bir zahyr kiçelýär şo. Ýüregiňde bir iliň arasynda bir yzzatyň bar, abraýyň bar, jahyň bar, mugyýetiň bar. Sen şo pygamber Hudaý sallam şol mubarek sünnetini etjek bolanda biraz kiçelýärsiň. Şo näme ýüregiňde ulluk bar. Şo ullugy döwýän zat şo musulman dogan. Kime pygamberime meňzeş boljak diýip, näme etmeli? Dört barmak parçadan geçmeli. Nahaýatdan şu topuk bolsa, şu topuň getirip üç ujadyna goýmaklyk. Gawsa baldyryň ortasynda bolmaly diýipdir pygamberimiz. Muny başarmasaň, etegräk diýipdir. Muny başarmasaň, şi. Nahaýatdan topuga gelinçä. Topukdan etek näme? Topukdan etek otda diýipdir pygamber Hudaý. Hem namazda şeýle we hem güzerany zindigimizde şeýle. O zaman inşallah şony Öz zindigimizde raýat etmeklik gerek. Sünnet emelde näme bar? Şu wagt biz özümiz eslah bolasymyz gelýär. Bir adam eslah boljak bolup sünnetlere gaýym bolmaly. Külli zindigiňde eslah bolmaklyk nebsi döwmek bilen bolýar. Başga zat däl eslah bolmaly diýen. Aga falany eslah boljakmy? Sen düzeljekmiň? Hudaýa ýakynlajakmyň? Ýoly näme? Sünnete taby bol. Sünnete taby bolmakda näme bar? Nebsiňe terslik bar. Nebsiňi döwdügiňçe, nagadar sen nebsiňi depeläp, şerigatyň islegine ters, nebsiň hasalaryny depeläp, şerigata görä bolsak, şol mugdar biziň islahymyz bar. Hamana bir muret näme? Awwal aýtýan-da, şu nebsiňe agyr degýän zatlar bar. Bir muret ýatjak bolupdyň. Pygamber sallam bir sünnetiniň biri meswak gurmaly ýatmakaň. Meswak gurmaklyk, meswaky çubi, has bolmasaň-da belki senetiňi gur. Oňam sen şaky gyşaryp durun-da indi. Şonda şony gurjak bolanda nebsiňe agyr degýär, turup gaýtmaly. Uka giripdirsiň bir forum. Meýmiräp ýatyň, wiý meswak gurmapdyryn. Şonda şu nebsiňi döwüp gaýtmaklyk. Sen men näme etjek? Pygamber aleyhisselam sünnetine mutabyk boljak. Şu nebsiň sen terbiýe et bolýar şoň üstünde. O şoňa meňzeş sen şu wagt täçede turjak bolsaň, gijäň bir wagtynda sagat ikide, üçde sen turuz ýaly Hudaý seni muhabbet etýär. Şonda nebsiňe ters tursaň, şonda ynsanyň manahy nämesi bar? Allah Taala ýakynlamasy bar. Pygamber sallam bir sünnetiniň biri näme? Gaty ýerde ýatmak. Imtihan etýän görüň şuny. Pygamber Hudaý sallam bir gije galyban Hazreti Safiýaň öýündedimi? Zenanlaryň biriniň öýündeka zenanasy Pygamber aleyhissalamyň zenanasy biziň enemiz bolýar. Pygamber aleyhissalam rehm edip gaty ýerde ýatýar diýip, şu aşagyna bir ýazýan zady bar, bir keten ýalak bir zady. Şony iki gat edip ýazýan, şony dört gat edip ýazypdyr diýýär. Ondan Pygamber aleyhissalam şo gije täheçjüdinde gürrüň tapylypdyr şo gije. Täheçjüdi gijä galypdyrmy? Oky bilmäpdir, şo gije täheçjüdinde gürrüň tapylýar. Ondan Pygamber aleyhissalam ertir sorady, şu ýazan zadyň näme? Onda ýa Resulallah şeýle şeýle şu öňki ýazýan zadymy ýöne şony dört gat etdim diýipdir-de. Onda ýok şu öňkini ýaz diýipdir. Şol jaýyň ýumşak bolanda ukyň ganmaýar. Ymtahan etýän görüň. Aşaňa, ol biziň adamyň ýitip giden zat bar. Nagadar galsa sen keçe ýaz aşaňa. Gadyp türkmen keçe bar, hem jan saglygyňa gowy, hem gyzgynjak. Keçede ýat. Halda ýat, gaty ýerde ýat, janyň sag bolsa. Sen görersiň, nagadar ukyň seň ýeňil. Nebsiňe bir agyr degýär ki onça. Emma ukyň beter çalasym galýar. Şu Pygamber Hudaý salamyň sünnetleri bar-a, şu sünnetlere gözüň ýumup etmeli. Eý sen şu wagt bir ussaçylyga baraňda sen ony et, muny et, ony et, muny et. Sen şu ussaçylyga boýunça bolup ýanda sen näme diýip etmeli diýýäň aga sen. Ussa aýdypdyr diýýäň. Diniň ussasy Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diniň hakynda ussa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ussadan soramaýşyň ýa dükdere barýaň sen şu wagt. Dükdere barýaň, ony atmaly, muny atmaly, ony atmaly, bes. Şoň haçan atmalydygyny bilip doga etseň, onuň hammallygyň şoňa hoş sen, dükder şeý diýip diýýäň. Soramaýaň alymyň şo näme garygly, munda näme eser bar, bu nämäňki sorap bataňak. Şo dükder aýtdy diýip etýärsiň. Diniň hakynda-da pygambermizden soramak gerek däl, ýa Resulallah näme diýip etmeli? Ýok. Şu pygamber aýdypdyr dälmi, şony gözüň ýumup etmeli. Onam şonda biziň nejatymyz bar. Şonda hem dünýämiziň, hem ahyratymyzyň marahy şonda nejaty bar. Sen şo ymtahan etdi görä şu gije gaty ýerde ýat. Sen göze nagadar ukyň salasyň galýar. Onsoň şonda näme bar? Nejat bar hem dünýäňe täçede turňaýarsyň. Onsoň günäleň dökülýär, dogalaň kabul bolýar, işiň öwe düşýär. Ýagny şu dine görä bolmaklykda, sünnete görä bolmaklykda biziň hem dünýämize, hem ahyretimize näme? Namaz sünnet peýda bar. We fakat nagadar zatlar bar indi hop sen sünnete görä bolmaly diýeňde pikir etýäs biz fakat sünnet sogapmyka diýýäs-da. Ýok şu sünnete görä bolmaslykda günäkärçilik bar. Bir zat bar mustahap diýipdirler-de etseň sogap etmeseň günä. Emma ýok şu sünnet diýen zady terk etseň bir zat sünnet bolsa oň üçin sünneti muakkede bolsa şony terk etmekde günäkärçilik bar. Ahyret taýdan dünýe taýdan-da başyňa bela getirýär. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ Gorksun olary ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetine tersi ýaşaýanlar, halaf sünnet gezipýärler, halaf sünnet hoşluk etýärler, halaf sünnet zendigi etýärler. En tusibahum fitnetun başlaryna bela geler diýýär. Ew yusibahum bi'azabin alim ýa Allah bir azaby dertnak berjek diýipdir. Oň üçin sünnete ters ýaşamakda başyňa bela gelýär. Oňam sen heýran galdyňda näme etdim-aý men? Men eden işim ýok ki. Ýok, sen halap sünnet ýaşap ýör. Bir adam eger halap sünnet ýaşap beripde, halafy din ýaşap beripde, şoňa zat diýilmese, Şon tutulmasa, maşynyny agdarmasa-la, motordan tüýndermese-le, aýagyna kerki degmese, eline pyçak kesmese, omulaka atdyrmasa-la, ýüzüni çürmese-le, sen bil şol adamyň Hudaýyň Tagalanyň gözünden talyba düşmäň alamaty şo. Hudaý seň gözünden düşmäň alamaty şo. Şu hadysda gelýär. Ha. Alfaza göre ýadyma düşse, Idâ ra'aýtallaha Idâ ra'aýtallaha her wagtyky Allah Taala şu forum görseň, Allah Taala muamalasyny görseň diýe. Yu'til abde ala ma'asihi. Bir bende ýaşap ýa halafy Kuran, halaf sünnet ýaşap gezipdi. Halaf şerigat günä edip gezipdi. Ýöne şoňa zat diýilmäni, ýöne şoň Gowurýan ýaşaýşyny berip, gowurýanyna görä bolup, şoň ýaşaýşy öz aýdýanjyna görä hoş bolup gezip beren bolsa, fe innehu istidrajun, şu Allatagalaň mekirşi diýipdir. Hudaý söýmän beripdi, ine kim tutjak şony diýip. Bir adam iki barasynda şu wagt bir aly namallar-da jamaada her bir ýaşap bir adamsa sünnet näme oňa? A sen farz okaýanak. He? Sünnet näme sen bu zady bilenak. Ýaşap hesap bolanak. Şol adamlar gawy ugur däl. Her kim her mugdar Hudaý Tagalaň erzişi bolsa, şol mugdar tutýandyrlar adam. Şol mugdar başyňa bela getirýändirler. Nagadar erzişiň galdygyça, sen insan çalamjak tutýandyr. Şo taýda Allah tebarek we taala Kuranda öz aýdanyna görä bol diýip aýtşy ýalak, pygamberime görä-de bol diýip, pygamberime görä bol diýipdir. Meň aýdanymdan Allah Taala gaç diýip aýtşy ýalak, pygamberiň-de aýtmaz, etme diýen zadyndan gaçyň diýipdir. Wema atakumur rasulu fehuzu wema nahakum anhu fentehu wettakullah innallaha şedidul ikab. Wema atakumur rasulu fehuzu Her bir zat pygamber et diýip aýtsa, tutuň şony diýipdir. Ediň şony diýýär. Pygamber näme diýen bolsa, sünnetdigi belli boldumy, şo sünnete görä boluň. Wa ma nahakum anhu fantahu. Ol bir zady ki pygamber etme diýip aýtýar. Gaçyň şondan diýýär. Wattaqullah, Allahdan gorkuň. Şo näme diýip? Şo Allahnyň Habibiniň sünneti şi. Allahnyň Habibi özünden aýdanak, Allahnyň Habibi Allah Taaladan aýtýar. Allahnyň azaby gaty. Otam şo taýda musulman dogan şu zindigimizde biziň ýene islah bolmaklygymyz Tezkiýe bolmaklygymyz, arassalanmaklygymyz, hudaýlykly bende bolmaklygymyz nämä görä bolmaly? Allah bilen pygamberimize görä bolmaly. Her nagadar şu meýdanda ele-ýak çermesek, şol mukdar biziň derejämiz galýar. Nebsiň terbiýesi bolýar. Nebsiň terbiýesinden çem ilerki bir sünnet näme? Döşenbe gün, penşenbe gün araza tut sen. Nagat nebsiňe agyr degýär. Ýylyň boýunda döşenbe, penşenbe araza tutmaklyk Sünnet mustahap ba, etseň sogap ba. Aýyň on üçünde, on dördünde, on bäşinde araza tutmaklyk bu-da sünnet mustahap ba, etseň sogap ba. Şuny etmeklikde biziň nebsimize näme bar? Kän agyrlyk gelýär. Irek bir dost ogluň biri gürleşilemde, nefil araza kän tutýardy. Sen näme üçin şuny tutýaň? Onda şu nefil arazada maňa olakan temrin ýüregimiň öňünde durmana diýýär. Nebsimiň öňünde durmana, temrin bolýar diýýär. Şol hepdäniň içinde iki gezip ýersiň, Oň araza tutsaň iýesiň gelýär, ýüregiň öňünde durýar, nebsiň öňünde durýar. Içesiň gelýär, nebsiň öňünde durýar. Bir gurşak diýse-de dost bagşy men araza, nebsiň öňünde durýar. Şonda näme bar? Ynsana temrin bar, şerigata ters bolmasynlyga. Şerigata ters bolmasynlyga. Sahabe-i kiram razyýallahu anhum şol şolaň wagtynda iddia edenler tapylypdyr. Muddei kän, muddei muhabbet. Biz gowurýas. Kimi gowurýas diýen tapylypdyr? Allah Taala biz gowurýas diýipdirler. Şol Allah Taala şundan gowurmaz zat. Hemme zadymyz şondan. Allah Taala gowurýar diýip Mesihli iddia edipdir. Nahnu abnaullah we ahibbauhu. Biz Allah Taala oglan-uşagynyň menzillerinde diýipdir. Biziň menziletimiz Allah Taala oglan-uşagy ýalak, aglan-uşak Allahdan dostlary ýalak bu diýipdir olar. Ýahudiler de şoňa meňzeş gürrüň aýdypdyrlar. Biz pygamber zada, biz pygambere bir kän pygamberler biziň aramyzda geçigdi. Ha, biz Hudaý Taalanyň dosty. Ha. Müşrikler Mekgede şeý diýipdirler. Biz Ibrahimi diýipdir olar. Allah tebarek we taala şol muddeýany muhabbetiň arasynda bir kanun goýupdyr, ta kyýamata çenli şu kanun bar. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah we ýagfir lekum zunubakum wallahu gafurur rahim. Kul aýt eý pygamber şu ummatyňa şular iki eddaýy muhabbet etýänler aýt şulara ummatyňa aýt diýä başga kire-de ýahudiler-de pygamberiň ummaty. Mesihli-de pygamberiň ummaty. Oňa ummaty dawat diýerler ýani. Pygamber şo dawat bermekde şo ummat biçip şolar. Ummaty ejabat biz boldy ki biz kabul etdik. Kul eý pygamber aýt ummatyňa in kuntum tuhibbunallah eger siz Allah bilen muhabbetiňiz bolsa fettebi'uni aýt şolara men Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yzyna düş diýip aýtşalar. Men yzyma düşsünler diýipdir. Ohm näme boljak? Yuhibbukumullah, Allah sizi gowurjak diýýär. We ýagfir lekum zunubakum, Allah günäleriňizi bagyşlajak. Wallahu gafurur rahim, Allah bagşanda we mähriban. Ozam şu taýda musulman dogan biz islah bolasymyz gelýär. Şu külli zendegiňde 24 sagat her nä mygdar ki biz sünnete mutabyk bolsak, biziň islahymyzyň alamaty. Sünnete ters ýaşasaň, Sen bil ki heniz seniň hidaýatyň kamyl bolmakda näme gürrüň bar, şu başa näme bela getirjek. Şu çyndan bir musybat abar zat. Ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine ters ýaşaýly, Allah Taalanyň mulkunda Allahyň nimetini iýip, öten agşam geçdi gürrüň näme diýdi pygamberimiz? At-taimul at-taim we-şakir diýdi. Bir adamy ki iýip gezip ýa Allahyň nygmatyny, içip gezip ýa, istifade edip gezip ýa, ýene Hudaýa görä-de bolup gezip ýa, pygambere görä bolup gezip ýören adam Kes-saimi şakir diýdi. Eý newara hem bir adamy ki araza tutup sabr etýän adam ýa şoňa Allah padaş berjek diýipdir. O zaman inşallah şu taýdan täýleli at-taimu şakir bolaýly. Allah Taalanyň nygmatyny işimiz ýalak, Allah Taalanyň aýdanyna görä, görä bolaýly. Allah temize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.